Şu aýdýan gürrüňlemi bar, şu aýdýan gürrüňlemi. Men şu märekede tanyýarlem-de oty, ozal tanymaýarlem-de oty. Şu aýdýan gürrüňlemi düşünip bar, şu jemde birje nefer-de gowy käbir alsa, men Allaga şükür. Eý, ahun näme beýdýäň? Ýok, birje nefer-de şuny jany bilen tutdy, utdy, ýöne meň sesimi eşidýärler. Şo bir nefer özüň boljak bol. Men sesimi eşidýärler. Şo bir nefer özüň boljak bol. Şol bir aýdýan gürrüňime gaýrat kän gerek. Gaýrat ýatypdyr zamanda. Bu aýdýan gürrüňime himmet gerek. Ýürekdäki täsipleri äpbermek gerek. Täsip butlary döwmek gerek. Musulmana, ummata ýüregi ýanmak gerek. Gürrüň yzynda güýmenmesizlik gerek. Bagrym ýakyn şu musulmanlara diýmek gerek. Gije ýatjak bolanda-da käde-käde aglamak gerek. Käde-käde, ömründe bir gezek-de bolsa. Eşit, men elimden näme geler, Kamjan, Hudaý diýip, birje gezek-de bolsa gözi çygjarmak gerek şu aýdýan gürrüňlere. Birazajyk orta oklap özüni elinden gelen etmek gerek. Gyssansa gabyrda gazyp goýbersin. Gyssansa ölüde ýuwsun. Nika-da gyýsyn. Eý, palanyň gyzy aglap dur, palanyň ogly aglap dur. Derrew ahunjanyň ýanyna gelip, Nädip nätse bolarkam, näme etmesek bolarkam, elimizden gelýän zat nämekam diýmek gerek. Men damal ýerleşýän. Goç ýigidiň ady çykmaz, döwleti maly bolmasa, endişeli iş bitirmez, meýdanda däli bolmasa. Allah Tagala Magtymguly şana jenneti firdews bersin. Aýdan kefini gözlemiň. Eý ýaş oglan, saňa maňa aýdypdyr-ha. Eý türkmen jowan oglan! Näme diýýär? Goç ýigidiň, goç ýigit, mert ýigit, jowan oglan, saňa maňa aýdýar. Jowan ahun, eý, jowan sopy, eý, jowan karmen, saňa maňa aýdýar. Näme diýýär? Goç ýigidiň ady çykmaz, döwleti maly bolmaz, gerek ýerinde pul oklamaly, gerek ýerinde dil oklamaly. Yzy näme? Endişeli iş bitirmez, meýdanda däli bolmasa. Ýöne hutgär gapdalyňa alyp, Aý, göreýliň, bir sandyk açaýlyň diýýänçäň hyzmatyňy et. Ýa men ýüz görmäni ak nesihat Resulullahyň dünýä gelenleriniň hormatyna aýdyp otyryn-da. Otur, kän nazar berip duraňdan, öwüt, amal et. Ertir galjagymyz belli diýä, bir ajallaň bolup durşy bilen. Bir ömürliň bolşy bilen. Endişeli iş bitirmez, edip aýdyşyny, Endişeli iş bitirmez, hakylly bolanyň peýdasy ýok diýipdir, meýdanda däli bolmaly diýipdir, merdi amal bolmaly. Bedi akylly gerek kim gapdalynda o gürrüň özbaşyna gürrüň, oňa bäs edip günüň güýmeme. Belli däl näme hakyl bolmak gerekdigi. Ýöne aýtjak bolýany, ýöne nazar berip oturma, meýdana gir diýdigi. Kän adamlar görýänsiňiz, eşidýänsiňiz, beter-de şäherleň içinde. Aý, ahulla beýtýä, aý, mollala beýle, aý, metjitleň hemmesi şeýle. Bir neferiň toýuna tabak çekişen-ä özi. Toýuna tabak bir meriz adamlar gelýär. Ahunjan, men asly hiç zat pulum ýok, bir igne çagajygym meri. Wiý, palana baraýdýan-da, şo hemişe aýtýan adam-ha. Aý, ahulla beýtýä, aý, palan molla beýtýä, kary-da beýdýä mydam. Ýekeje müň tümen berenoklar şoňa. Hany bu aýtýan gürrüňleri? Gir-dä orta. Meselem, aýt, gygyr, men ýanak boluň diý, äý, ahulla diý. Orta gir-de bir zähmet çek, ol göwün-le. Ýok, fakat ýöne şu oturan ýerinde nazar-da, fakat. Oňam bir möhümräk iş bolsa hamana, möhümräk etmeli işle bar-da, çyndan bir garyba kömek etmeli ýer, çyndan bir garyby jaýlaşmaly ýer, çyndan bir garybyň toýuny toýlaşmaly ýer, çyn mätäç ýer bar-da, o jere ýerde-de bilmänşik bolmalydan ýa bir musafyratda çykyp gitmeliden-dä, ýok, bu bolmady. Bi, bi bolmady, bi bernamany tätil etmeli. Üstüne ulakan gyzyl galam tablola ýapyşdyrýarlar, gyýbat diýip, ulakan gyzyl galam gurşaýar. Şoň üstüne-de gyzyl galam goýýar. Baýat merdamal bolmaly. Resulullahyň dünýäniň dünýä äleme rahmet bolup dünýä gelen gürrüňler gülleri dämi? Eý sesimi eşitýän. Eý men sesimi eşitýän. Eý kepläp duran özüme-de aýdýan. Merde amal bolmaly. Ýüz kilometr ýerden pahyr kagyzjygy bilen gelýär. Jä, Kaýyjan diýýär, bir bir million maňa puljaz gerek diýýär. Güne on nefer, 20 nefer gelýär. Girä gaýtmaşyn. Kime aýdaýyn men? Güne on nefer, 20 nefer pahyr. O aldyrak gelýän adama pahyr aldyrak gelýär. Oňa bir sataşýar-da, obasyndan hamana biri sowatlyrak ýa şoňa meňzeş her haýsy bolsun. Ba, karyň ýanyna bar, ýanynda adam kändir diýýär. Özüne sogap gerek dälmi? Özi gabra girjek dälmi? Özüne kyýamat ýokmy? Elinden kagyzy almaly, ýüzüňi ýyrtma, utanma, sen otur diýmeli, on däne jowan oglan bolup dogrularys diýmeli-dä. Näme ony bilmänşik bolmaly? 100 kilometr, 50 kilometr bir ýerlerden gelýär. Ahunjan men bir gurbanlygym ýok. Bir ýüregim-de agyrýar, bir ýüregim-de agyrýar. E muny kime aýtmaly? Pahyr ýüzüň gözde. Bir aldyrap duran adam ha bu pahyr. Bar şoň ýanynda diýipdir. Hä şeýlemi ajap gowy diýekana barýar-da. Hem obasyndaky, hem sowatlysy, hem hakyllysy, hem dünýäň syýasatyna nazar berýäni, hany çig-çigläp durany, hem oturýany, hem tükanyň öňündäki, hem jowanlar, hany ýaş türkmenleri. Bir million näme, on nefer nefere 50 müňden çykar hany tamam işini ýola salmalylar, çyndan hor bolandan soňra. Ýok her kim bilmänşik bolmalydyr. Aý gysdym bar, aý bergim bar, aý oglum, aý gyzym, aý bir zat. A ahuna ahun pahyr bolup, o-da molla pahyr, o-da karment pahyr, o-da karger pahyr, şo-da galýa-da. O pahyr aýlanyp dur-da. O ulukan-ulukan pahyr 100 million, 200 million diýet düşende-hä, bir million, iki million muşkili barmyş-da. Ýa merizi bar. Eý jemagat, bize indi Alla kökläpdir, bir tugun merizleri bol, soramana barmaly bolýas-da. 20 ýyl bäri meriz saklap dur, heniz gapysyndan adam barana soramana. Hamana barasa-da, men özümden aýdaýyn-da, meň oglan uşagym barypdyr-da, öýe gelse müň fuzulçylyk bilen gelýär-de. Aý, o gelin-ä kän gözläp-de durmaýanmyşdyk, birje gyzy bar, şo bireme narahatmyşdyk, o palan gyzy bar, oňa hyýalyny edýär, ýöne fakat şu-da. Baryp ogrynça öýüne baryp, Sen, sen-ä şu meriz saklaşyp otyrň, şu meriziň özi saňa boljak, men seň gap-çanagyňy ýuwuşaýyn, men seň naharyňy bişirişeýin. Baryp puly känmişdik-da, işini kömekleşmeli dälmi? Ho, işiň kömekleşmäge men näme, bolýa, diliň menen Alla kuwwat bermeli bolar ahym. Agallam dertleşmeli bolar ahym. E men-ä ýanyňa geldim, derdiň maňa dök aga diýip, puzulçylyk etmerin, El-mejalis bil amanatdyr. Es-sirru amanatdyr. Syryňy hiç ýerde aýtmaryn diýip, mert, mäkäm bolup oturmak gerek dälmi? Hany aýt, näme hetde ýöreýär şu barnama? Resulullah aleýhissalamyň ýoly dälmi şi? Yslamyň ýoly dälmi şi? Musulmançylygyň gürrüňi dälmi şi? Ýa bu gürrüňleri goýaýlymy? Bir gowja-gowja hekaýat aýdaýyn, tamam edeýlim şoň bilen. Ýok, bu bolmaz. Muny mert bolmaly bolarys. Eý, ýaş oglanlar! Eý, türkmen oglanlar! Eý, amal etmeli oglanlar! Eý, merdi amal bolmaly oglanlar! Resulullah aleýhissalatu wessalamyň derman-derman sözleri bar. Her sözlerini taplaw etmeli däl. Altynyň suwy, altynyň suwy däl, jennetiň suwy bilen ýazyp goýmaly. Jennetiň suwy bilen el berip bilýän bolsaň ýazyp goýmaly. Pygamberimiz aleýhissalamyň derman sözlerinden la zarara we la zirara. Eh, la zarara we la zirara. Iki kelime-de. La zarara. Zerer ýetirmäne ejazaň ýokda. E näjele? Hamana mysal-la, bir adam gelip şişäni döwýär. Men-de baryp şoň öýüniň şişesini döwerin diýmeli-dä. Hakyňy aljak bolsaň fakat şoň puluny alyp bilýäň-da. Resulullah aleýhissalam aýtdyr, Ve la zirara. Bir adam saňa zerer ýetirse-de sen zerer ýetirmäne ejazaň ýok diýipdir. Biz musulmanlara Resulullah buýurýar, göz üstüne däl, baş üstüne. Eden hukmy baş üstüne. Ine musulmançylyk şu. Wela zirara, musulman bir adam şoňa zerer ýetirse-de, bi oňa zerer ýetirjek bolmasyn. Zirar mufaalat bapdan-da, zererleşip, uzaklaşyp durmak etmesin diýipdir. Men muny bu gün bu mowzugymyz bu däl-ha, mowzugymyz il-günde ýöriýmeli Resulullahyň isleýän zatlaryndan, Resulullah aleýhissalamyň ahdirman sözlerinden, Bir merdi amal bolup, ýa öýläň dört rekat sünnetini okydyk, Allahu ekber, men-ä bir sünni boldum, tamam boldum indi. Ýa bu pygamberiň aýdan gürrüňlerine amal etmek, ahlagy gysmatlarda, etmeli işlerde, etmeli däl ýagdaýlarda hemmesini tätil etip goýmalydyr. Ýok bolmaz ahyr, aýdylmaly bolar. Hak diýýäniň mydam üstündir aýdylmaly bolar, amal-da edilmeli bolar. Eý ýaş oglan! Eý türkmen oglan! Eý ýaş molla, eý ýaş ahunjan, eý ýaş sofyjan, merde amal bol. Eý bazarlara gatnaýan, eý kasyp, eý edaralarda gezýän, eý karment dogan, eý ferhengi dogan, merde amal bolmaly. Çyn, mäkäm, mert ummat bolmaly-da. Mert ummat bolmaly. Ol ýigitli görde ýagşy, başy gowgaly bolmasa diýýär Magtymguly işan. We öleniň gowky diýipdir kelläňde gowga aýlanmasa diýipdir. Ine Magtymguly kakamyz aýtýar. Hudaý şoňa jenneti firdöws bersin. Oň aýtýan zatlaryny eý zereňlik bilen aýtyp boljakýa-ha şolary Allah gursagyna guýýa-ha şo bendeň. Ol ýigitli Enwer eli Ol ýigitli görde ýagşy, başy gowgaly bolmasa. Hä, haly düşek törde ýagşy. Haly düşek törde ýagşy diýýär. Owadanragy düýpräk ýere ýazmaly bolar diýipdir. Täze gonmak ýurda ýagşy. Ol ýigitli görde ýagşy, başy gowgaly bolmasa. Her zadyň bir çemi bar diýipdir. Her zadyň, mä men biriniň ýurduny sörüp gonsam gelişermi? Ýok, bir täze ýurda gonmaly-da gonjak bolsaň, her zadyň bir çemi bar-da, ýaş oglanyňda çemi başy gowgaly bolsun diýipdir. Remezan aýy ýetip gelýän. O, alty-ýedi aý bar. Içde içgin geler Alla ömür berse. Gyşjykda araza gelýär. Oham döwregiňi gözle, garyprak, horrak, öten ýyl şoň gapsyna bir bäş kilo ýag düşdi diýip gürrüň edip ýörme. Näme kemçiligi barkam, dört-bäş nefer bollajyk şoň araza çykýança belki eýdisi bilen bile ber. Bir-de aýt paýyň diý, oglan-uşagyň bilen bileje keýp et-de gönen diý. Eý ýaş oglanlar, şir iş etseň-ma, süýr depäň arşa degerlär, arşa. Arşa degerlär. Arşa degerlär. Şahy Nakşbendiýe bolan Hazreti Abdurrahmany Jamy, piri tarykat bolup geçen adam, Hazreti Hajy Ubeýdulla Ahrardan terbiýet tapan adam, merdi amal bolan adam, ondan sorapdyrlar-da, Eý, Hajy Nakşbend diýipdirler, sen Bigadyr makamatdan kän gürrüň etýäň, bir adam şu hem ylma ökde bolsa, hem makamata ökde bolsa, tamam sapaklary, ahwalat, makamatlar geçirse, ohm näme diýipdirler-da? Hälki deslapda aýdan gürrüňim-ha. Näme ohm diýipdirler, hemme zatda öwdemişdik-da. Hezreti Abdurrahman Jami näme diýipdir? Kuddise sirruh, Allah oňa jenneti firdews bersin. Allah oňa jenneti firdews bersin. Allah oňa jenneti firdews bersin. Eý jemaat näme diýen bolsa gowy. Eý ahunjanlar näme diýen bolsa gowy. Hazreti Abdurrahman Jamy aýdypdyr, Indi elini çermesin, aýagyny çermesin, bilini ogşasyn, merde amal bolsun diýipdir. Indi orta girsin diýipdir. Haýrun-näs men ýenfa'un-näs, şerrun-näs men ýadurrun-näsdir diýipdir. Indi fakat amal etsin, adamlara haýryny ýetirsin diýipdir. 77 şahaň hemmesinde, imanyň hemme şahalarynda, El-imanu bid'un we seb'une şu'be, ednaha imatatul aza anit-taryk. Ine merde amal bolmak. Ýüregiň ýanmak ýanmaly adamlara. Nagadar öýleň içinde bir gelinler bar, gözlerinden ýaş akyp dur, eý ýaşulular. Men sada göni aýdaýynda, nagadar gelinler bar, ýa ärleri bar, ýa gaýynene ýa baldyz her gaýsy bolsun. Şu bir dertliň içinde ýüreklerinden-ä gan akýar, gözlerinden-de ýaş akýar. Haýsy dert? Bir deraz mutdet derdiň içinde ölmesele sowuşmaýarlar. Ölmesele şo dertden çykyp bilmeýärler-de. Öýlerine aýdaýyn diýse ene-atalary ýok. Datda resmi ýerlere dat küseýin baraýyn diýse haly ýok onuň. Irden barmaly bu pahyr. Hiç kime eşitdirip bilmän ölip bir ýerden bir telefon bir zat tapyp ýa ogryny çäräp gelip Ýanyp, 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 Alla ýaryň ahunjan, gaýta ýanyňa gelip dölmen, kepleşip, dertleşip dölmen, bu gitýän-ä. Şol dertden-de ämu, daýy, habary bar-ha, aýtmadyňmy falan daýyňa-da diýýär. Ahunjan içinde gezip-ä diýýär. Hä, näme etýäňiz? Bilmänşik bolup gezmeli-dä men-ä, öz zindigimde özüme bolaý-da. Musulmançylyk şuny aýdýar-a. Bilmänşik bolup gezmeliden, heý musulmançylyk bilmänşik bolup gezmelidenmi? Ohm bäd amuňda gowy uzry bar-a, uý ahunjan meň kefim tutulmaýa diýýär, dogrudyr. Läp şoň üstünde bar, gara bagrym bol. Ahunjana geldi geňeş, Sofa geňeş, Rowanşynasa geňeş, bir ýollardan bar şu öýe girjek bol. Bir ýollardan bar, we gapy ýapykmy? Gapy ýapyk girip bilmeýäňmi? Şikeft aýdyn şyň bilen tamam edeýin, zol gygyryp durmaýyn. Şikeft aýdyn tamam edeýin. Şikeft aýdyn tamam edeýin. Sekizilinji hijri kamaryda äleme rahmat bolan Muhammet Rasulullah sallallahu aleýhi wesellem Mekgeýi Mükerremäni feth etýär. Ýeňiljejik jeň bolýar, ýöne derkol taryhda jeň bolmady diýýär-de. Şo durşuna baryp Mekgäni feth etýärler. Hind ýa Ebu Sufýan şolaň biri, inşallah ýalňyşmasam Hinddir. Näme diýen bolsa gowy ahunjan. Şi Muhammet, aleýhissalatu wesselam, şi Muhammet gapdan girmedi-ha diýipdir. Kalplardan girdi diýipdir. Şimuhammet Mekgäň derwazalaryndan girmedi diýipdir, kalplaň derwazasyndan girdi diýipdir. Teberrik ýene bir gaýtar aýdaýyn. Şimuhammet Mekgäni feth etdi, gaplar açyk girmedi diýipdir. Kalplaň gaplaryny ýaryp girdi diýipdir. Edep, terbiýet, mähebbet, geçirimlilik, merdi amallyk we Allaň ýanyndaky izzeti we özüniň Allaň azamatynyň eteginde edýän tewejjuhatlary, rahmatlygy we tamam etegindäki bereketleri diýdigidir. Allah edep bilen oturdyňyz iki dünýäňiz abat etsin. Sowuk howada oturdyňyz Sowuk howada oturdyňyz men ştadan gözläp durun şo oturan aňryk bärik gymyldamady Hudaý jennetden hemmämize paý bersin. Içerde daşarda oturanlar. Sowuk howada oturdyňyz ateşma tamam bolýança sowuklygy-da ehsas etmedik. Hemmämizde şeýle içiňize göre gowy bilip durandyr diniň berekedi-da diniň izzeti-da. Diniň azamatydyr. Allah Taala dünýä we ahyratyňyzy abat etsin. Eziz Watanymyzda emniýet ýörisin, ah mähebbet ýörisin, ah ittihat ýörisin, ak iman ýörisin, ak mezhebimiz ýörisin, ak agydamyz ýörip durmadan Beýik Allah aýyrmasyn.